Gelin mi kalmam? Otursun. Böyle hala gelen olsun. Halam cüyene gitti. Aytma lekenin de mena işten yerrak gelerdim da. Kovuluk macrak geldi gitti davedim. Howluk maç gelip gidenleme. Her kimin öz aladası da jayı kırdıydı koyup sevda başlattırma oğlum on manırmı ne mi? Bak, on olur ya lejan sowda men hiç haberim yok. Hatay xaritlarda daydana. Doğanım kömök etmez mi ka deyip gelipdir näme berde pul workan doğan var mı ka? Depey ala her va kömök ediversin naşol. Agdyna fereksene sen. Näli bolany da şonu jigi. Näme da bolany bilmeýän soň şonu bahy diýişe. Şeýle mi? Allah. Men soň çynýandan perma sol yermada. Men var also şonu sroşna ayırjak bolýandy. Oba gowçuluk eni bir ayırmasam birada çık yetişemem. Bar fundamenty garlygyna. Boldy, sağ ol. Bale. Şeýle mi? Bolanla menen niçe sal jigim üçin işläle. Belki jaýam berersin biz köçe kowlar, ha? Biz köçede ýaşaýar. Olar gelip ýaşasyn. Yumsan ağzını. Ben öğüm oğullarım kime näme etmeliler. Näme bolan olsa men jigim. Men öğüm oğulyan. Alo. Olmaz öyle. Näde Xitayly. Ay bolýala. O, Ferhat brat, şu bilen ýeki jygyjygym bar. Şolar var arada sowda etjek bolup dady. Xitay'a harit sargyýarlar, bilemok näçe onlar. 100 000 manat, 200 000 manatlyk me olaryň näme zaý kreditde dur. Inni bolaryň hem getirýän logistikasy, bolaryň eline malan okjagyna malan ok ýüklerini getirip beripdirler, olam ýardy. Bilýärmi? Bilemok kim bilen işleşenler, dokan aýtmana çekin, ýoldaşyk bilen näme bolsalar bar. Diýjek bolýan, men saňa men saňa dawa şotdan iyi bereyim. Sen gaýratly şo logistikasyny öýlen boýuna alaýda. Sağ ol minnettar. Ýok, siz başgaça işleýäňizler. Sağ ol.